Ýewropada COVID-19 bilen täze keselleýänleriň sany rekord derejä ýetmegini dowam etdirýän mahaly sebitde ýurtlary çäklendirmeleri güýçlendirýärler. Fransa öýde galmak barada giňişleýin buyruklary kabul eden mahaly Ispaniýa ýurtda täze adatdan daşary ýagdaý elan etdi. Çekiýede ýurdun saglyk ulgamy krizis nokodyna ýakynlaşýan mahaly harbylar COVID-19 hastalarynyň garaşylýan akym üçin meýdan hastahanasyny döretdiler. Reuters habar gullugynyň maglumatyna görä, Ýewropa jemi 250 000den gowrak adamyň ölümini hasaba alyp Latin Amerikadan soň bu sandan geçen ikinci sebit boldy. Bütün Dünya Saglyk Guramasy dünýä liderlerini keteliň ýaýramagyny haýyrlatmak üçin gysgaly çäre görmäge çagyrdy. We are at a critical juncture in this pandemic, particularly in the northern hemisphere. The next few months are going to be very tough, and some countries are on a dangerous track. Too many countries are seeing an exponential increase in cases, and that's now leading to hospitals and ICU running close or above capacity, and we're still only in October. We urge leaders to take immediate action to prevent further unnecessary deaths, essential health services from collapsing, and schools shutting again. Birleşen Ştatlarda geçirilen barlag maska geýmek düzgünlüğünün giňden berjay edilmeginiň fevral aýyna çenli ýurtda takminan 130 000 adamyň ömrüni halas edip biljekdigini görkezýär. Nature Medicine jurnalynda çap edilen makalada barlagçylar pandemiýanyň soňky 8 aýynaky maglumatlara esaslanyp ölü sanyny modelleşdirdiler. Käbir petiklemeleri we öňüni alyş çärelerine garamazdan barlag fevral aýyna çenli Birleşen Ştatlarda ölenleriň sanynyň 500 000 boljakdygyny görkezýär. Emma ilatyň 95 göterimi köpçülükde maska giýse we käbir çäreler çäklendirilse, bu san ep-esli adalar. Birleşen Ştatlarda 225 000den gowrak adam öldü. Bu ähli ýurtlaryň arasynda iň ýokary görkezüjidir. Slovakiya ýurdun iň erwet ziýan çeken sebitlerinde köpçülükleýin test geçirmek meýilnamasyna başlady. Bu tutuş ýurt boýunça meýilleşdirilen programmanyň birinji bölümidir. Ulanylýan antigen testleri laboratoriýa PCR testlerinden has, çalt we ardan bolsa-da olaryň takyklyk derejesi pesdir. Slovakiýanyň hökümeti noýabr aýynda 5,5 million ilatyň ählisi üçin testleri elýeterli etmegi meýilleşdirýär. Pripravili 235 odberových miest, je tam 222 odberových tímov, ktoré postupne budú odoberať vzorky. Sme pripravení na príchod tých 180, viac ako 180 000 obyvateľov, ktorí žijú v týchto oblastiach. Programma gyzgyn nokotlary kesitlemek arkaly pandemiýanyň ýaýramagyna gödökçülük etmek üçin niýetlenendir. Şol bir wagtyň özünde ol test netijeleri negativ netije beren adamlaryň käbir çäklendirmelerden gaça durmagyna mümkinçilik berýär. Testde gatnaşmaýan adamlar has bir petikleme rejimine sezebar bolar. Şol sanda olaryň işe gitmegine gadagynçylyk girdiler. Ekspertden gözden geçirilmezden öň çap edilen kliniki synaklaryň netijelerine görä, häzirki wagtda taýýarlanyş tapgyryndaky bir koronavirus sanjyny garry adamlarda güýçli immun täsirini döredýär. Oxford Üniversiteti we AstraZeneca derman kärhanasy tarapyndan işlenip taýýarlanýan sanjym synaklaryň has irki böleginde ýaş we sagdyn adamlarda goro antikorlaryny herekete getirýändigini hem görkezipdi. Vaksina koronavirusa garşy göreşmek üçin immun ulgamyny oýandyrmak maksady bilen umumy sowuklama virusunyň goşak görnüşini ulanýar. Bu sanjymyň howpsuzlygy we netijeliligi barada uly gowrümli 3-nji tapgyr synaklarynyň dolu netijeleri henüz hem elan edilmedi. Netijeler sanjymyň ýakyn wagtda goý beriljekdigi barada umyt döreden hem bolsa, saglyk ekspertleri bu ýyl sanjymlaryň giňden elýeterli bolmagyna garaşmaýarlar.